Ahalteki atçılık toplumuna atların sağlığına emel aň arkaly gözegçilik ediler. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki atçılık toplumuna baryp, onu alınıp barlayan düýpli döwre wagtlaşdyrmak işler bilen tanışdy. Oň dowamyna Türkmen halkynyň milli liderini toplumyň ýapyk görnüşli athanasyny ornaşdyrylýan sanly ulgamyň mümkinçilikleri barada maglumat berildi. Toplumda ýapyk görnüşli athana bolup, onu howa çalşygy, atlary iýimlemek, suwa ýakmak ýaly işler sanly ulgam arkaly amala aşyrylýar. Muň özü emel aň mümkinçilikleri we sanly ulgam arkaly atlaryň saglyk ýagdaýyna degişli maglumatlary merkezde jemlemäge ýardam eder. Şunuň bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri bedewleri saklamak, feýislemek we atçylyk sportunyň durly görnüşlerini ösdürmek ugruna alınıp barlayan işleriň häzirki zaman talaplaryna we umum ikrar edilen kadalaryna laýyk gelmeligini belledi we bu wagtda özüniň öwüt ünnewlerini berdi. Täzeliklerin ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.